Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany koronavirus keseline garşy Türkmenistanda görülýän çäreler barada türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bilen geçirilen söhbetdeşligi hem de bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirusdan gorunmak babatyny berýän maslahatlaryny dinleýijilerimiziň dikkatyna ýetirýäris. Hudaýberdi bu günkü gepleşigimizde koronavirus keseli we bu baradaky habarlar barada gurrun edýäris. Häzirki zaman media, sosial media we beýleki serişdeleriň üstünden koronavirus baradaky habarlar virusun özünden has çalt ýaýrady. Türkmenistanda yerli medeniýetden çen tutulsa bu keseliň ýaýramagyna garşy käbir çäreler görülýär. Galy berdi häkimetler golaýda raýatlaryň wilayatary hereketini çäklendirdi. Ýöne bu barada döwlet mediasyna maglumat berilmedi. Synçy hökmüne koronavirusa garşy Türkmenistanda görülýän çärelere siz nähil baha berýärsiňiz? Bu ýerde esasy meniň öz şahsy pikirim elbetde men doktorum däl medisina ugrunun bilimim ýok ýa işlem ýok. Ýöne Türkmenistanyň medisinanyň ýagdaýyna men delet, o taýda medisina ören goşok. Şoň bilen birlikde öňkü Sowet döwründe bolan düzgünler ýa ulgamlar ýok edildi. Meselem fan epidemiologiýa ilim barlygy merkezi bardy, şolar ýaly merkezleri ýok edildi. Şoň üçin Türkmenistanyň ilkinji bolup dünýäde ilkinjileriň hatarynda bolup öz şerhetini ýapmagyny men özüme dogry hasap edýän. Sebäbi ol virus Türkmenistana aralaşsa onuň öňüni aljak güýç ýok. Ýa-da onuň öňünde durup biljek medisina ýok. Ýeketek çäre olam gorunmak. Diňe gorunup şol beladan birneme çetde durup bolar diýip pikir edýän. Şoň üçin Türkmenistan şerhetlerini ýapdy diýen habarlar bar. Elbetde o habaryň ne derejede dogrudygyny men biljekler. Ýöne ol şeýle bolmaly. O ikinji bir tarapdan Türkmenistana uçurlar barıp gelip durlar. Ony uçury meselem Aşgabatda gondurmadygyň bilen başga bir şähere gonduranyň ol goru däl hasap edýän. Sebäbi o ýerden adamlar gaýdýarlar. Türkiýeden barýan uçurlar şeýle Orsiýetden barýan uçurlar şeýle. Onsoň bir häzirki dünýä praktikasyna bir zat aýdyň bolýar, haýsy ýurtda demokratiýa bolmasa, haýsy ýurt ýapyk bolsa, şol ýurtda hamana keselçilik ýok ýaly. Dümük ýaýramaýan ýaly. Şu meselede Orsiýetem şeýle, Orsiýet ägir uly ýurt, onuň milleti köp, ýöne häzire çenli Orsiýetde de bir görülýän çäre ýok. Şonuň üçin eger Russiýa Federasiýasyna şol kesel ýaýran bolsa, onuň Türkmenistana gelmegi gaty mümkin. Ýolukçylar arkaly. Ikinji bir howply tarap bol Türkiýe. Türkiýede ine şu ýaňy ýakyna çenli özüne şol keseliň bardygyny ikrar etmän geldi. Soň Türkiýe özünde şol kesele ýolgonlaryň bardygyny aýtdy. Şoň üçin şol uçurlar arkaly barýan ýolugçylaryň näçesiniň sagatlygyny bilmek kıyın. Yine bir meniň şaýat bolan zadym Türkmenistanyň halkara uçurlary bar. Meselem Aşgabat, Pekin, Aşgabat diýeli diýen ýaly. Beýlegem Frankfurtda uçýar Germaniýa, Paryja uçýan reis bar. Şol reislerde 200 ýolugçy bolsa, şondan bir 20-30 adam Türkmenistanly, galanlary daşar ýurtly. Men özüm oňa şaýat bolup gördüm. Esasen uçýanlar Hytaýdan barýan ýolugçylar, Hindistandan barýan ýolugçylar, olar Türkmenistanyň tranzit reisinden peýdalanýarlar. Egerde o ýurdun adamlary hakykatdan hem Türkmenistanyň üstünden gatnap duran bolsa, onu ol gorugyň näçe derejede berkdigini göz öňüne getirmek kyn. Uçur gatnawlaryny ýatyrdy Hudaýberdi. Türkmen howa ýollary ma'lum bolşuna görä, habarlardan ma'lum bolşuna görä Kazany, Moskwa, Sankt-Peterburg, Galbertede Bangkogu, Pekini, Frankfurt'a uçur gatnawlary belli bir möhletçeni togtadyldy. Ýani demokratik ýurtlarda düme çykmaýan ýalak diýen garaýyş beýan etdiňiz. Şunu giňişen gurun berip bilermisiniz şu arada Hudaýberdi? Ol bilen şol uçurlaryň ýatyrylanyny barada bir söz aýdasym gelýär. Ol uçurlar ine ýaňy ýakynda ýatyryldy, öň ýatyrylmady. Ýanwar aýynda ýatyrylmady. Ol uçurlar fevral aýynda tutuş fevralda ýatyrylmady. Ine ýaňy ýakynda oňa garşy çäre gördüler. Ikinji bir tarapdan häzir biz Merkezi Aziýany alsa, koronavirus keseliniň ýaýramadyk ýeri Türkmenistan hasap edilýär, Medwot ýüzünde. İkinciden Türkmenistandan bu ýer
Tacikistan hasap edilýär. Men diýjek bolýanym, nirede demokratiýa bolmasa, nirede söz azatlygy bolmasa, şu ýurtda şol virus ýaýramaýan ýaly bolup görünýär. Ýa-da Günorta Koreýada şol virus ören güýçli, Demirgazyk Koreýada ol virusun asla gurrun edilen o. Şunlen birlikde de Rusya Federasiýasyna da şeyde. Rusya ägir uly ýurt, onun beýleki ýurtlar bilen goňşuluk şerhetleri var. Meselem Brüzi, Yaponiya, deniz arkaly Koreýa bilen, Günorta Koreýa bilen, şol sany Demirgazyk Koreýa bilen, Hytaý bilen şerhetleri var. Ýöne häzir çenli şeýle berk düzgün orsiýetde de yglan edilmedi. Şoňa laýyklykda ýapyk döwletlerde hamana şol virus ýaýramaýan ýaly, şol virus ýa-da az adama ýol gonýary. Beýleki açyk ýurtlarda ol virusyň sany göredilýär. Meselem şu Azatlyk radiosynyň yerleşen ýurdy Çekiýada her günne näçe adama virus ýolgonlygy, näçe adamyň keselhanada ýatanlygy, şonun näçe sanynyň bary ýogy 4 adamyň sagalyp çykanlygy barada ýygy derli maglumat berilip durulýar. Şunlan birlikde demokratik ýurtlarda şu virus bilen baglanyşykly ýurdun saglyk saklaýyş ministri gönüden göni hasabat berýär, gönüden göni de öz ýerleşleriniň öňünde çykyş edýärler. Türkmen media we medeniýet serişçileri koronavirus sözüni agdamaktan saklanýar ýa-da seyrek agdaýar. Siň çökmünde siz bu meseleni ähli garaýarsyňyz. Koronavirus sözüni agdamaktan saklanmak bilen türkmen häkimetleri dowluň öňüne almagy synanýarmy? Koronavirus sözüni agdamasaň ilat arasyna dowl döremeýärmi? Bu taýda Türkmenistanyň hökümetiniň 2 sany utýan wady bar. Birinji utýan wady ol şol sizin aýtýyňyz ýaly dowl ýaýratmazlyk. Milletin arasyna dowl düşmeli däl. İkinciden, egerde sen onuň bardygyny aýtsaň, oňa garşy görüşmeli bolýan, bir çäre görmeli bolýan. Şol çäre Türkmenistanyna ýok. Häzirki döwürde ýüzerlik tütetmek aýdýarlar. Ýöne şol tütse virusy öldürýär diýip, haýsy laboratoriýada synagdan geçipdir. Nirede synagdan geçipdir. Ýa-da ol nirede hasaby alınıpdyr. Şol zatlar mälim däl ähiri. Ol ýöne halk ırymyna göre, halk arasynda gelýän nakla göre, halk ırymyna göre aýdylýan zatlar. Ýöne ösen ýurtlarda, ösen medisinada her bir derman kliniki barlyklardan dolu geçirilenden soň halk köpçüligine teklif edilýär. Bütün Dünya Sağlık Guramasy koronavirus pandemiýasy baradaky ähli maglumatlary jemleýär. Onuň maksatlary dünýäniň 150-den gowrak ýurdundan gowşan COVID-19 virusyna garşy tejribelere dayanýar. Wraçlar hem alymlar tarapyndan inkar edilýän 12 ýalan gurruňy dikkatyňize hödürleýäris. COVID-19 virusu aýratyn yssyk hem çygly howaly sebitlerde ýaýraýarmy? Häzirki wagtda bütün Dünya Sağlyk Guramasyna bolan maglumatlary görä COVID-19 döredüji virus islenlik sebitde ýaýrap bilýär. Şol sanyna ıssy hem çygly howa şertleri bolan raýonlarda da howa şertlerine garamazdan özüňi gorumak şärelerini berjaý etmeli. Eliňi ýygyderli arassalap ýuwup durmak COVID-19 virusundan gorunmagyň en gowy hususy usuludur. Ol virus hapaçylygyny elinden aýyrmak üçin gowy çäredir. Hem gözüňe, agzyňa ýa-da burnuňa ýokuşmagyndan saklanmakdyr. Sowuk hem garly howada da sarda gezmek täze koronavirusy öldürmäge kömek edýärmi? Ýok, kömek etmez. Daşarynyň ýa-da howanyň temperaturasyna garamazdan sagdyn adamyň bedeni 36,5-37 gradus gyzgynlygy özünde saklaýar. Şonuň üçin hem sowuk howada daşarda gezelenje etmek täze koronavirus infeksiýasyna ýa-da beýleki bir kesele garşy görüşmäge esas döredir diýip bil baglamak bolmaz. Gyzgyn suwda ýuwunmak täze koronavirus infeksiýasyna garşy görüşmäge kömek edermi? COVID-19 virusynyň ýokuşmagyndan gyzgyn suwda ýuwunmak halas etmez. Suwun wannanyň ýa-da duşuň nä derejede gyzgynlygyna garamazdan kadaly adamyň temperaturasy 36,5-37 gradus gyzgynlygy saklaýar. Gaýtam aşy gyzgyn suwuň teni ýakyp ziýan etmegi mümkin. 2019 NCOV virusu tok arkaly guradyjy serişde ýok bolýar diýilýäni dogrumy? Ýok, elektrik arkaly el guradyjy serişde 2019 NCOV virusyny öldürüp bilmeýär. Täze koronavirus infeksiýasyny almazlyk üçin eliňi ýygyderli ýuwup arassalap durmak, spirt siňdirilen serişde bilen süpürmek hem sabuny bilen suwy ýuwmak zerur. Ultra benefise söhli, UV çyry täze koronavirusy ýok edýär diýilýäni çynmy? Ýok, bu beýle däl. UV çyrysy eldäki ýa-da adamyň açyk ýerlerindäki deri örtügünde bolan infeksiýalar aýyrmak üçin näl.
gaýtam UV çyrasy deridäki bozulmalary döredip biler. Tutuş bedeniňi entalon ýa-da klorly ergin bilen süpürüp çykmak täze koronavirusy ýok edermi? Etmez. Tutuş bedeniň spirt ýa-da klorly ergin bilen süpürmek eýäm organizme ornaşan virusy ýok edip bilmez. Şeýle terişdiler ulanmak egneşige hemde nemli bardalary bolan göze, agly boşluğuna ziyan yetirmegi mümkin. Spirt hemde klorly erginiň belki de daşardaky terişdelerde dezinfeksiýa geçirmek üçin peýdalydygyny ýatlamak möhüm. Ýöne onu diňe zerur bolan ýagdaýyna görkezlen düzgüne laýyklykda ulanyp bolar. Muny iň gowsy eliňi sabyny bilen ýuwup durmakdyr. Burnuňy iýdiderli duzly ergin bilen ýuwup durmak täze koronavirusyň ýokuşmagyndan gorap bilermi? Ýok, burnuňyzy iýdiderli duzly ergini bilen ýuwup durmagyň koronavirus infeksiýasyndan goraýanlygy barada ilmi maglumat ýok. Käbir maglumata görä burnuňy duzly ergini bilen ýuwup durmak adaty dümegden çalt gutulmaga ýardam etmegi mümkin. Ýöne burnuňy iýdiderli duzly ergini bilen ýuwup durmagyň dem alyş ýollaryny infeksiýalary aýyrmagy peýda edýändigine subutnama ýok. Täze koronavirusyň ýokuşmagyndan sarymsak gorap bilermi? Sarımsak adam saglygy üçin peýdaly ýemit, onda mikroplara garşy köp sanly aýratynlyklary bar diýip bütün dünýä saglyk guramasy belleýär. Şeýle de bolsa häzirki virusyň öjüýän şertine sarımsagy täze koronavirusyň ýaýramagyna garşy goranuş terişde hökmüne ulanyp peýda görülendigini tasdiklaýan subutnama ýok. Antibiotik dermanlar täze koronavirus infeksiýasynyň öňüni almakda peýdaly terişde bolup bilermi? Ýok, antibiotikler virusa garşy göreşip bilmeýärler. Ol diňe bakterial infeksiýalary bejermek üçin ulanylýar. Täze koronavirus ol aýratyn virus bolup onuň öňüni almak hem bejermek çäreleri üçin antibiotik ulanylmaýar. Täze koronavirus infeksiýasynyň öňüni almak hem bejermek üçin nähildir derman terişdesi barmy? Häzirlikçe täze döreýän koronavirusyň öňüni almak ýa-da ol infeksiýany bejermek üçin niýetlenen bejeriş terişdesi ýok. Täze koronavirusa garşy ýürütüleşdirilen dermany döretmek barada iş gidýär. Ol döredilenden soň kliniki barlygydan geçmelidir. 16 martda başa virusa garşy vaksiny synak edip başlady. Koronavirus towadyjyda duran iýmitler arkaly ýaýrap bilermi? Häzirki wagtda koronavirusyň iýmitden geçendigine şaýatlyk edýän subutnama ýok. Koronavirus bolan ýurtlardan getirilen iýmitlerden kesellen adam hem hasaba alınmady. Virus bir zadyň ýüzüne saklanyp galmagy ejiz. Iýmiti bir ýurtdan beýleki ýurda aşyrmak üçin bolsa wagt gerek. Täze koronavirus çywyn çakmagy arkaly geçip bilermi? Täze koronavirus respirator virusy. Ol esasan howa damja ýoly bilen geçýär, ýagny näsagyň bedenindäki dem alyş ýollaryny emele gelýän nemleriň üstü bilen ýaýraýar. Meselen bir adam üsküründe ýa-da asgyrynda şeýle hem tüýkülük sıçranyny burundan suw akanyna başgalara geçip bilýär. Häzirki wagtda çywyn çakmagy bilen 2019 NCOV virusynyň ýaýranyny hakda informasiýa ýok. Infeksiýadan gorunmak üçin üskürünýän ýa-da gyzgyny ýokary bolan adamlardan daşda durmak gerek. Şeýle hem eliň arasalygyny we respirator gigiyenanyň düzgünlerini berjaý etmeli. Как распространяется COVID-19 и как от него защититься? COVID-19 nädip ýaýraýar we ondan nädip gorunup bolýar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň rekomendasiýasy COVID-19 infeksion keseli bolup, ony ýakynda anyklanan we ilkinji gezek adama zarba urýan koronavirus döredýär. COVID-19 bilen kesellän adam üsküründe ýa-da asgyrynda, burnundan ýa-da agzyndan çykýan maýda damjalar arkaly hastalygy başgalara ýokuşdurup bilýär. Damjalar goloýdaky adamyň agzyna ýa-da burnuna düşüp bilýär. Bu damjalar uly ağırlygy ýeterden has agyrdyr. Olar çak bilen 1 metr ağırlygy ýeten soň tiz aşak düşýär. Şonuň üçin virus bir adamdan başgasyna esasan diňe ýakyn kontaktda geçýär. Virusyň bir zadym üstünde näçe wagtlap saklanyp bilýändigi entek takyk anyklanmady. Şonuň üçin töwerek taşy ýygy-ýygydan arasalamak gerek. Aýratylym COVID-19 bilen kesellänleriň goloýunda adamyň elleri köp zady degýär. Şonuň üçin olary virusyň düşmegi mümkin. Ellerinizi, gözlerinizi, burnuňyzy we agzyňyzy degirmäň. Virus eller arkaly töwerekdäki zatlardan siziň bedeniňize geçip bilýär. Üsküreniňizde ýa-da asgyranyňyzda agzyňyzy we burnuňyzy tirsegiň iplenýän ýere ýa-da bir gezeklik ulanylýan salfetka bilen ýapyň. Ulanylan salfetkany destini üstü ýapylan gapyrjyga taşlamaly. Koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin ellerinizi spirtli terişdeler bilen arasalaň ýa-da sabun bilen ýuwuň. Bu çäre eliňizde degen virusy öldürür. Öz saglygyňyzyň aladasyny edin we COVID-19 keseliniň ýaýramagynyň öňüni alyň.